Gepleýär Azatlyk radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde Dünýä Türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. 26 dekabrda Sowet Sosialistik Respublikalar Soýuzynyň resmi taýdan dargamagyna göni 30 ýyl dolýar. SSSR-iň çöküşiniň 30-njy ýyl dönüminde Dünýä Türkmenleri programmamyzyň bu sany Sowet repressiýasyndan söz açýar. 1917-1991-nji ýyllar aralygynda Sowet Soýuzynyň millionlarça adam öldürildi, ýygyrlandy, ýetim galdy, ýa-da başga hili pida edildi. Tarihçi Robert Conquest Ulu Terror adlı kitabynyň 2007-nji ýylda çap edilen neşrine 1930-njy ýyllarda Sowet rejiminiň terror adynyň 15 milyondan gowrak adamyň öldürilendigini çaklady. Geçen ay Russiýanyň hökümeti Sowet Soýuzy döwründe edilen jenaýatlary öwrenmek we olary unutmalyk üçin iş alyp barýan hökümete degişli bolmadyk guramalary, halkara memorialy hemde memorial insan hukuklary merkezini ýapmak boýunça ýuridik işlere badalga berdi. Hormatlanýan guramalar şu gün öňkü Sowet respublikalaryna insan hukuklaryny ösdürmek babatda hem iş alyp barýardy. Russiýanyň ýokary kadiýeti 14-nji dekabrda halkara memorialyň garşysyna açylan iş boýunça kadiýet dinlenşiklerini dowam etdirdi. 16 dekabrda Moskwanyň şäher kadiýetine memorial insan hukuklary merkezi bilen bagly kadiýet dinlenşiklerini geçirmek gödegine tutulupdy. Halkara memorial başga-da köp sanly taslamalar bilen bir hatarda 2008-nji ýyldan bäri Sowet döwrüniň repressiýa pidalarynyň dilden dile geçýän taryhy ýatlamaryny öwrenmekde we olary gorap saklamakda iş alyp barýardy. Şaýatlaryň döwür baradaky ýatlamalary tutsawlaryň gulakda nähili şertlerde ýaşanyklaryny we diri galanyklaryny hemde totalitar döwletde ýaşamagyň raýat üçin nämeleri aňladan onu açyp görkezýän eng möhüm çeşmelerdir diýip memorialyň web saýtyna çap edilen beýanatda aýdylýar. Häzirlikçe bu çeşmeler bize el ýeterlidir. Şonuň üçin şaýatlar ýentek diri wagty olaryň berýän beýanatlaryny toplamak we olary gorap saklamak biziň baş maksadymyzdyr diýip memorial aýdýar. Ganaberse de hökümete degişli bolmadyk guramada Sowet döwrüne repressiýa duçar edilen 60 000 Sowet raýatynyň şahsy kagydlary, Sowet dissidentleriniň şahsy kagydlary we fotosuratlary bar. Memorialda Sowet taryhyna degişli 40 000 kitaply kitapxana we repressiýa pidalarynyň tejribelerini hemde adamların gulak sistematyny durmuşuna bağışlanan bir muzey var. Şeýle-de halkara memorialda Sowet döwrüniň syýasy repressiýalarynyň pidalary barada 3 milyon sany aýry-aýry maglumaty öz üçin alýan baza hemde 1935-1939-njy ýyllar aralygynda Sowet Soýuzynyň howpsuzlyk organy bolan NKVD üçin işlän 41 000dan gowrak adamyň maglumat bazasy var. 1917-1991-nji ýyllar aralygynda Sowet Soýuzyna millionlarça adam öldürildi, ýygyrlandy, ýetim galdy ýa-da başga hili pida edildi. Tarihçi Robert Conquest Ulu Terror adly kitabynyň 2007-nji ýylda çap edilen neşrine 1930-njy ýyllarda Sowet rejiminiň terror adynyň 15 miliondan gowrak adamyň öldürilendigini çaklady. Memorialyň kadiýet dinlenşiginiň öň ýany Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Amerikanyň sesi bilen birlikde ýürüdýän häzirki zaman proýekti memorialyň arhiwinden alynan saýlama ýatlamaryň kiçiňräk toplumyny çap etdi. Bu gepleşikde arhiwden alynan ýatlamalar gysgaldylyp alındy. Azatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan maradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Azatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Azatlyk radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Dünýä Türkmenleri dowam edýär. Russiýaly meşhur jazz kompozitor we dirijor David Geigneriň gyzy Yelizaveta Rivchun Staliniň uly terror döwründe 1937-nji ýylyň dekabr aýyna Kakasynyň tutsak edilişini we şondan soňra bolan wakalary ýatlaýar. Geigner Moskwadaky Metropol restoranyna beren konsertiniň edil ýygyny tutsak edildi. Ol içalyçylykda we terror aktyny planlaşdyrmakda aýplandy. Geigner 1938-nji ýylyň 8-nji ýanwaryna atylyp öldürildi we ölümünden 18 ýyl soň 1956-njy ýylyň 8-nji dekabryna aklandy. Ondan beri 70 ýyldan gowrak wagt geçdi. Ýöne bolup geçen zatlar meniň edil dünýäli ýadymda. Gece saat 1 töwereklerinde meni sandygyň üstünde ýatan yerimden oýardylar. Men ol wagtlar heniz 13 ýaşymdydym.
Biz geňligi 13 ine 4 metr bolan otagda 5 bolup ýatýardyk. Men ejim kakam oğlan jegim we enekem. Ol 5-6 otogly kommunal jaýdy. Ählimiz üçin kiçijik bir aşhana bardy. Oğlan jegim otogyň ortasynda sallançakda ýatyrdy. Men sandykda ýatyrdım. Diýwaryň ýanynda ejimiň we kakamyň krawady bardy. Enekemiz gapa goly ýerleşen sandygyň üstünde uklap ýatyrdy. Kaçanda iki erkek adam ejim bilen öýe gelende, olar duran yerlerinde doňup galdylar. Olar kakamy ýaňyja sahnada penjekli görüpdiler. Owadan ejimiň bolsa özüniň akşamlyk libasynda aýdym aýdyşyny görüpdiler. Soňra birdenem öýe gelip öýüň durkuny, otoglary çağa sallançagyny gördüler. Olar duran yerlerinde doňup galdylar. Olaryň biri "Geýgner şu ýerde ýaşaýardymy?" diýip sorady. "Ýaşaýarmy?" diýmegi "Ýaşaýardymy?" diýip sorady. Olar enekeden soradylar. Ol hem "Howa" diýip jogap berdi. Men we oğlan jegim oýanypdyk. Sallançaklar ýygnalypdy. Olar bolsa saňaty bolup durdular. Olar dik aýak üstünde durdy. Ejem du ak bolup bufeda ýaplanyp durdy. Olar meniň ýatan sandygymy dörüp başladylar. Köne kuşul eşikden başga hiç sat tapmadylar. Aradan 16 ýyl, ýok 19 ýyl geçenden soň biz kakamyzyň tutsaglygyňdan bir aý soňra atylyp öldürilendigini bilip galdyk. Kakam tutsag edilenden 2 aý soň bir gedek mektepde wagtym mugallim maňa ýüzlenip, "Lizajan, direktor seniň bilen gürleşmek isleýär" diýdi. Müdiriň otagyna barýan wagtym meniň aýaklarym titrýärdi. Men horajyk, kiçijik gyz jagazdym. Men içeri girip beýihtiýar sandyradym. Ol meni gujaklap özüne çekdi. "Näme üçin aglaýarsyň, näme üçin aglaýarsyň?" diýip menden sorady. Ol menden birinjilik bilen "Ejeň öýdemi?" diýip sorady. Men şol wagt onuň nämäni gözüňde tutýanlygyny düşünmedim. Ol şonda meniň we oğlan jegimiň ýeke galmandygymyza göz ýetirmek isleýän eken. Men "Howa öýde" diýdim. Ol "Hudaýa şükür" diýdi. "Näme üçin aglaýarsyň?" diýip sorady. Men beýleki klassdaşlarym kakamyň tutsak edilenligini bilerler öýdüp gorkýaryn diýdim. Ol "Goýsana, ondan alada galma. Siziň klassyňyzdaky okuwçylaryň tas ýarsynyň kakasy öýlerinde däl, olar hem edilsen ýaly" diýdi. Onuň ady Trofim Nikiçiç Polişçuk bolmaly. Men onuň şol gün maňa aýdan mylaýym sözleri sebäpli bir ömür adyny asla ýatdan çykarmadym. Gepleýär Azatlyk radiosu. Dünýä Türkmenleri dowam edýär. Nina Smirnova 1923-nji ýylda dünýäge indi. Onuň maşgalasy Sowet diktatory Ýosif Staliniň 1930-njy ýyllarda alyp baran kulaksızlaşdyrma siýasaty sebäpli baý kulak diýilip ýa-da beýleklere garany has barlykly daýhan hasaplanıp emläklerinden mahrum edildi. Olar Krasnodar Sowetine sürgün edildi. Memorial Nina Smirnova bilen söhbetdeş bolany ol henizem Krasnodarda ýaşaýardy. Meniň ejem Ukrainanyň Donetsk oblastyndan, kakam Voronezhli. Ejem Donetskden Voronezhe gelip kakamy durmuşa çykypdyr. Olaryň çağalary dünýä indi. İl arasynda aýdylşýaly, şeýdip öz gara güýçlerini gara zähmet bilen bilelikde ýaşap başlaýarlar. Olar gara zähmet bilen 10 çağaly maşgalany eklediler. Çağalaryň ikisi aradan çykdy. Enatamyz tutuş maşgalany eklep kärennesine alan yerleri üçin salgyt töleýärdiler. Ýöne biziň garnymyz dokdy, aç ýalaňaç bolmazdyk. Ýöne 1930-njy ýylda kulaklara garşy kampaniýa girişdiler. Olar biziň üstümizden eşiklerimizi sypyryp almadyýaly, ejemiz biziň iň eý görýän eşiklerimizi biziň bedenimize daňardy. Kakamyň ädigini onuň edil ayagyndan sypyryp alyp ogurladylar. Ine kulaksızlaşdyrma şeýlerek boldy. Men şol wagtlar bolsa ýaňy bir 3 ýaşlarymdadym. Meniň ejemiň maşgalasyna Kutnyak diýerdiler. Men atamyň adynyň Sergey bolandygyny bilýärin. Sebäbi ejemiň adyny Anna Sergeyevna diýip tutýardylar. Enemiň ady ýadyma düşenok. 1930-njy ýylda biziň maşgalamyz kulaksızlaşdyryldy. Olar biz baýdyr öýtdiler. Şonuň üçin biz olar üçin kulak bolmalydyk. Ýöne garyp goňşularyň geçiren ýygnagynda biziň ähli emlägimizi elimizden almak kararlaşdyrylypdyr. Şeýdip biziň gatlagymyzy ýok etjek ekeni bular. Arhiwlerde şeýle diýip ýazygly. Bu weýrançylyk diýmegi aňladýardy. Şeýdip hem olar bizi Sibirä iýberdiler. Olar bizi arabalara ýüklediler. Men heniz ýaş çağydym. Ýöne meniň tüm garankyda otluda samanyň
ýa-da köni küçli eskiğiniň üstünde oturuşum ýadyma düşýär. Soňra bizi gar arabalaryna ýüklediler. Çağalaryň üstüni saman we köni küçül eskiler bilen örtdiler. Bizi ýarym ýalňaç adam saýhallanýan beketlere alyp gitdiler. Gar arabalarynyň ýydynyň ullaryň ylgyşy ýadyma düşýär. Adamlar gözümiň öňünde apak bolup buza dönüpdiler. Bu zatlaryň ählisi meniň ýadymda. Biz gar arabalarynda aglaşýardyk. Häzir men käteler giýjän ýary oýanyp pikir edýärin. Nädip meniň ejem öz çağalarynyň çeken şeýle jewrini görüp çydap bildik-ä. Onuň ýüregi munça zada nädip çydadyk-a diýip oýlanýaryn. Şol günler 1934-nji ýyllar töweregi bolmaly. Men süňkülen ham bolup galypdym. Aç bolýardyk. Men iýglilik keseline uçurapdym. Meniň gözlerim ýanyp durdy, ýöne gaty horlanypdym. Men iň körpeleri bolan soň iň köp zat meniň paýyma düşýärdi. 12 ýaşa çenli biz gaty açlyk çekdik. Bir gezek biz ýanymyzda ejemiz ýok wagty çağalar bolup otyrdyk. Ojaň üstünde içi mulaýym suwly gazan bardy. Gyýdygynym Irinka. Gel şu suwuň üstüne duz goýup şonu iýeli diýdi. Biz suwa duz goýup 3 gyýdy bolup şol duzly suwy nahar edindik. Duzumyz bardy. Biz garnymyz doýança şol duzly suwy çemçe bilen içdik. İkinji jahan urşy döwürlerinde çörek ýokdy. Biz pil bilen atyzlara aýlanyp yer gazyp sıçan hininden yer içere zat gözleýärdik. Uruş gutarandan soňra biz şol döwürler barada gurrun etmekden gorkýardyk. Eger kimdir biri seni satsa ýa-da seniň garşyňa bir zatlar aýtsa, seni gürüm jürüm edip ýitirip goýberýärdiler. Suut ýok, diňlenşik ýokdy. Göni Kalimkadaky gulak lagerine iýberýärdiler. Lenin 1924-nji ýylda aradan çykdy. Ol henizmen dünýä inmän käm ýaşap geçipdir. Bizi diňe Stalin şol günlere saldy. Gepleýär Azatlyk radiosu. Dünýä Türkmenleri dowam edýär. Roza Şafkrinskaya 1930-njy ýylda dünýä inni. Onuň kakasy Yusuf Russiýanyň raýa turşuna gatnaşdy. Hem de Dagystanyň Kommunist partiýasynyň resmisi boldy. Ol 1937-nji ýylda tutsak edilip Warkutanyň Gulag lagerine aradan çykdy. Ejem bize kakymyzyň iş saparyna barýandygyny aýtdy. Ýöne şondan soň biz asla kakymyzy görmedik. Ol 3 ýyl Mahaçkalanyň türmesine oturdy. Olar ony 3 ýyllap gynnadylar. Ol bu zatlar barada hat ýazyp, käbir sakçylaryň kömegi bilen bolan zatlar barada daşaryk habar berdi. Kakam ol ýerde 3 ýyl geçirdi. Onuň suw diňlenişigi 3 ýyl soň başlady. 36 adam onuň garşysyna görkezme berip gol çekipdir. Ýöne olaryň hiç haýsy şol wagt aýatda diri däldi. Ýöne olaryň görkezmeleri bilen gaziýet kakama 8 ýyl höküm çykardy. 8 ýyl ol sibere uradyldy. Biz kakam Komi Sowetindäki Gulag lagerine wagty ondan ýekece gezek hat aldyk. Ol öz hatynda ol ýerleriň tebigaty barada gürrüň berdi. Ak gara bürünen daş töwerek, ak aýylar, sivir käkilikleri barada gürrüň berdi. Ol biziň Sowet maşgalamyz üçin özleriniň jaý guruşlary barada, bize demir ýol gerektigi barada ýazýardy. Haýsy demir ýol barada gürrüň barýar, onu bilmedim. Şol hatdan soň biz asla kakymyzdan habar alyp bilmedik. Bize soň hat gelmedi. Ýöne şondan bir ýyl soň 1941-nji ýylda kakymyzyň kedirhanada aradan çykandygyny eşitdik. Hiç kime onuň patasyna barmagy ruhsat berilmedi. Oba geňeşi biziň öýümizde hiç kim barmaz ýaly sakçy goýdy. Ejem we biz çağalar bolup kakymyza ýeke agladyk. Daýhan birleşikde hiç kim ejem bilen gepleşmeýärdi. Olar bize mektebe gatnamaga ruhsat bermeýärdi. Ejem asla hiç kimi aýplamady. Ol asla Stalin'i günäkärlemedi. Ol Stalin beýdip bilmez. Stalin bu zatlar barada bilýän däldir. Günä Stalin'de däl diýerdi. Hormatly dinleýijiler, Dünýä Türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.